Näçe wagtlary dua eýlesem aglap, rahmetkin Allahym musafirlara. Ayrılıgyň ody yüregim daglap, rahmini salgyn Rabbim musafirlara. Ağlayıp gaydarlar üýden gaýdanda, aýt bol yalan dünýä kimiň aýdanda. Bay bolsun hay garyp hemme meýdanda, özüň rahmini salgyn musafirlara. Enatase perişandır izinde, lezzet yoktur iyen nanu duzunda. Hem de rahatlığı yoktur özünde, özün yardımcı bol musafirlara. Enecan sağ bol deyip gül yüzü güler, emma yüregini Allah can biler. Tiz gelse bir yıldan üyüne geler, rahmetini salgın musafirlara. Nahar etjek öze, kiriyujak öze, hasret bilen geçer, gış bilen yaze. Bol gidişine gitse, nam boljak ize, rahmi salgın Rabbim musafirlara. Yüregi şad bolup oynap gülen yok, yaradan bol kısmat nedir bilem yok. Toylarda dam yoktur, haytlarda dam yok, rahmetin iyi bergin musafirlara. Ak Muhammed Aydar musafir özüm, juda qowmy hiçten sargardy yüzüm. Önüp ösen yere vardır bul gözüm, rahmetine salgın musafirlara.